Bir hepde geçen soň çağan sünnet etmeli bolanna oň adyny İsa takdylar. Bibi Meryem bilen Yusuf ony Ýerusaleme Taňryň huzuruna alyp bardylar. Ibadathanada olary ýaşyl goja Simeon duş geldi. Oňa keramatly ruh tä İsany görýänçä ölmezlik wesiýet edipdi. Ey Tanrym, men haýny seni öz sadyk goluňa wesiýet etsiň ýaly öz uğruna göýgerip bilýän. Çünki men gözlerim ýalkaýjyny gördi. Bu çağa Tanryň saýlany. İkiňiziň bagtyňyz açyk bolsun. Dini desturlar gutaran soň olar Ýerusalemden Nazarete gaýdyp geldiler. Haçan İsa 12 ýaşda ýetenni Yusuf bilen Bibi Meryem ony Ýerusaleme Pasga bayramy naketdiler. Ýöne bayramçylykdan soň ýerlerine gaýdyp gelýärkäler ogullarynyň ýokdugyny gördüler. İsa Ýerusalemde galypdy. Olar ogullaryny gözläp şähere dolanyp bardylar. 3-nji güni ony ibadatxanadan tapdylar. Ol Ýudeýanyň dinar ýaşularynyň arasynda oturan eken. Eyle sowallary berýän bu kimiň ogly? Bu Nazaretden ýyldymda düşüp gelýändir öýtdik. Ürrüňde goşulýany bagşlap görýän. Hemmeler oň aklyny, düşünjesini haýran galdylar. Oğlum sen näme üçin beýtdiň? Ýüregimi diýarly. Kakyn kimiň seni gözlemedik ýerimiz galmady. Näme üçin meni gözlediňiz? Ýa-da siz meniň atamyň ýoluny ýöretmeliňmi bilmeýärmidiňiz? İsa olar bilen Nazarete gaýdyp geldi. Ol özüniň akyl paýhasy bilen, özüniň kemaly gelmegi bilen, Hudaýyň we adamyň hormatyny gazanmagy bilen tapawut